Hasyl toýy, rysgal-bereketiň Watany Türkmenistan iň şerbetli miweleri eçilen daglaryň goýnunda, Garagumuň bereketli sährasynda, çeşmeleriň, çaýlaryň boýunda zähmetkeş, janypkeş türkmen halky bakylyga gatylan şöhratly taryhy ýoly geçdi. Türkmen topragy iň gadymy şäher medeniýetiniň, ekerançylygyň, ak bugdaýyň mekanydyr. Bu topragyň ýaýylyp ýatan alaň-alaň sähralary şol bir wagtda çarwadarçylygyň iň naýbaşy däplerini goýnunda saklaýar. Dünýäniň kalbyny topragyna siňdiren bu diýaryň kerwensaraýlary, köşk-eýwanlary gadymy rowaýatlary gürrüň berýär. Şyňňyrdysy misli owaz şaý-sepi, tamdyrasynyň owazy düňle türkmen sährasynyň saba ýelleri, behişdi bedewi älem tizligi, arşy halysy, Tutuş dünýäniň barlygyň şekili bu türkmeniň döreden gudraty adamzada baky bagty buşlaýar, keremli söýgini eçilýär. Yşk-ynam hem bagt bereketi älem-jahany gündiz güneş kimin çoýýar, gijeleri aý kimin bezeýär. Şonuň üçin bu ýol üzülmez, ümmülmez dowamlydyr. Türkmenistanyň oba hojalygy tebigatyň goragy baradaky ýokary guramaçylykly aladalar bilen gurşalyp, mele topragyň nygmatlary, ýaşyl tehnologiýanyň gazananlary esasynda ösen pudaga öwrülýär. Amala aşyrylýan özgertmeleriň netijesinde Türkmenistanyň oba hojalyk önümçiligi barha bähbitli işewürlige öwrülýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri beýik taryhyň dowamat tapýan eýýamyna öwrülýär. Gahryman alym Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly çözgütleri bilen Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanda dana akyldar Magtymguly Pyragynyň Berkarar döwlet, agzybir millet hakyndaky ýürek arzuwlary hasyl boldy. Hydyr gezen çölde iller ýaýylsyn, Ýurt binamyz gaýym bolsun goýulsyn, Çille mes nerlerimiz barça aýylsyn, Bir suprada eda bolsun aşymyz. Magtymguly Pyragy. Hasyl toýuňyz mübärek bolsun, eziz ildeşler! Hasyl toýy, zähmetsöýer halkymyzyň toýy! Hasyl toýy, bagtyň toýy!